Nuri sedi başka işe geçmemiz sebepli Türkmenistan'ın devlet serket kolluğunun başlığı vazifesinden boşadıyan Nuri gidiverin. Hormatly Dowlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, Türkmenistanyň dowlet serket kolluğunun başlygy wezifesine bu kolluğun başlygynyň ornmasary Polkovnik İlaman İlamanowy bellemek barada karara geldim. İlamanow sedi Türkmenistanyň dowlet serket kolluğunun başlygy wezifesine belleýän münbere geçende täze wezifede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriň belen serkerde başdy. Şuň siz maňa ören jogapkärlik wezifäni ananýarsyňyz. Sizin bildiren anamyňy ödemek üçin dostawanyk serhedimiziň asudalygyny guramakda, watanymyza, halkymyza, gahrman arkadagymyza, hormatly belen serkerde başymyz. Size wepaly bolup ak yürekden gulluga çekdiňmi anandyrmaga ruhsat ediň. Hormatly belen serkerde başymyz. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. İlamanow Türkmenistanyň döwlet baýdagyny taqdim edip, halkymyza, watanymyza, hormatly prezidentimize ak yürekden wepaly gulluk etjekdigine kasam etdi. Garaşsyz, baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly işleriň belen serkerde başyna gulluk edýärmi? İlamanow size täze wezifäňizde